Gipleyer Azatlyk Radiosu, eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündölügi. Dünya belli satira gepleşigine ştanga taýagyny götürýän Türkmen prezidenti görkezildi. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň noýabr aýynyň başyna ştanga taýagyny götürüp, döwlet telewizionyna düşen videosy barada Birleşen Ştatlarda efire berilýän HBO kanalynyň Last Week Tonight satira gepleşigine gurrun edildi. Milyonlarça tomoşaçy çekýän gepleşigi John Oliver alyp barýar. Sözümiziň başyna gysgaça ýatlasak, Türkmen resmiýetleri 26 oktýabrda geçirilen ministrler kabinetiniň mejlisinde prezidenti altynçy aýlan ştanga taýagyny gowşurdy. Prezidentiň ödüne gowşurulan taýagy götürüp düşen videosy döwlet telewizionyna görkezildi. Ýygnakda resmiýetler onu ör turup uzak wagtlap çapak çalyp gutlady. Ertesi gün Azatlyk Radiosu bu videony öz web sahypasyna paýlaşdy. Şondan soň video dünýä ýaňsalyp başlady. Şol bir wagtyň özünde köpler videony ýaňsa alyp başlady. Şolardan biri dünýä belli Last Week Tonight gepleşiginiň alyp barjysy John Oliver boldy. Ol soňky satira gepleşigini dünýäde soňky ýyllarda has we ýoň bolup barýan häkimet başynaklaryň awtoritarçylyk meýilleri barada gurrun edýär. Ol hamana dile geldi, bile geldi diýip awtoritarçylykdan söz açylaryna Türkmen prezidenti barada da gurrun gozgamagy makul hasaplapdyr. Biz dünýäde awtoritar liderleriň bar hasanynyň köpelýänligi barada gurrun edýäris. Sebäbi olar gaty köpelmek bilen bolýar diýip Oliver sözüniň başyna aýdýar. Soňra Orsiýetiň prezidenti Vladimir Putiniň, Hytaýyň prezidenti Xi Jinping'iň atlaryny getirýär. Olaryň hataryny öz ýurduna häleşini gaýta-gaýta saýlanýan Recep Tayyip Erdogany Wengriýanyň prezidenti Viktor Orbany görkezýär. Well, no two authoritarian leaders are the same. The global trend toward them is alarming, especially because in many cases people are actively choosing them. Awtoritar liderleriň her haýsysy birek-birekden tapawutlanýar. Olary bildirilýän global meýil ýyňjylykly derejä baryp ýetdi. Sebäbi köp ýagdaýlarda adamlar olary uly işçiňlik bilen ýürüýte taýlaýar. Soňky ýaýradylan hasabatda dünýäniň ilatynyň 3den 1-iniň idat etýän demokratiýanyň aslynda ýaşaýanyny aýdylýar diýip alyp barajy belleýär. John Oliver awtoritar liderleriň umumy häsiýetlerini agdaýar. Olaryň hataryny güýç görkezmek häsiýetiniň awtoritar liderlere mahsuslygyny belleýär. Soňra Rus lideri Putiniň Çeçen lideri Ramzan Kadyrowyň suwa düşýän, güneşleýän ýa-da maşk geçýän video şekilleri görkezilýär. Nowat alyp barjynyň iň halaýanyny aýdan videosyny Berdimuhammedowyň ştanga taýagyny götürüp düşen videosyny gelip ýetýär. My favorite example of this is also actually the saddest. Just watch as the authoritarian president of Turkmenistan forces his cabinet to watch him take a gold bar and do whatever this is. Seredin Türkmenistanyň awtoritar prezidenti kabinet ministrlerini özüniň altyn taýagyny edip götürüşini tomoşa etmäge mejbur edýär. Hem de şunu näme diýip atlandyrýan bolsaňyz, şonu edýär diýip Berdimuhammedowyň Azatlykda köpçülige ýetirilen ştanga taýakly videosyny efire berýär. Wow. When you go to work tomorrow and you're forced to laugh at your supervisor's dumb jokes, just spare a thought. Ertir ýerden işe baryp başlaňyzyň aýdýan hiç gysgynç değişmelerine gülmäge mejbur edilýän bolsaňyz, bir pursat aýak çekip perde taýagyny götüren üçin başlygyny aýakda ör turup çapak çalyp gutlamaga mejbur bolýan şu adamlar hakda oýlanyň diýip Oliver aýdýar. Gepleşigiň YouTube ulgamyna goýulan sanyna tas 3 milyon 300 000 gezek tomoşa edilipdir. Bu san üstüne ýene 1 milyon goşuny tas Türkmenistanyň ilatynyň sanyna deň bolup barýar. Azatlyk Radiosu mundan odal bu videonyň sosial mediada ýaňy barada da gepleşik taýýarlapdy. Halkara hukuk toporlary Türkmenistanyň Berdimuhammedowyň şahsiýet kultunyň dawralanýanlygyny, ýurtda adam hukuklarynyň ýagdaýynyň kemsedilýänligini, metbuat azatlygynyň ýokdugyny aýdýarlar. Mundan başga da Berdimuhammedow wagtal aýdym-aýdyp saz çalyp sport ulaglaryny sürüp ýa-da olary söküp düzüp döwlet telewizionyna çykyş edýär. Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosunyň azathabar.com web saýtyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 siziň internetdäki şahsiýetiňiziň gizlinligini ýokary derejede üçünetýär. Türkmenistan'dan her günde Sayfon 3 arkaly 1,5 milyon gezek peýdalanylyp petiklenen saýtlary girilýär. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzeläp durmagy unutmaň. Azatlyk Radiosuny Sayfon 3 bilen howpsuz ýagdaýda ýygarlaň. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Gepleşigi men Gözel Hudaýberdiýew alyp barýaryn.
Türkmenistanyň paýtagtynda gaz ölçüjüleriň gyssagly oturdylmagy dowam edýär. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň sözlerine görä häzirki wagtda ölçüjü gurallar gyssagary oturdylýar we şu sebäpden işleriň hilipet bolup, bu ýagdaý gazyň sızmagy ýaly techniki kemçiliklere getirýär. Azatlyk radiosynyň habarçysynyň bellemegine görä şu günler ölçüjüleri oturtmak boýunça işleriň göwrüminiň ululugy sebäpli paýtagtda Aşgabat gaz şäher gaz idarasyndan daşary ölçüjüleri oturtmak işini öý dolandyryş idaralary hem amalaşdyrýarlar. Ýyl içinde ady gorgaz diýip tutulýan Aşgabat gaz ölçüjüleri 258 manat 91 teňgelik kesgitli nyrkdan şäheriň öý hojalyk idaralaryna beripdir. Bu pula ölçüjüleriň we onu oturtmagyň bahasy gerýär. Indi olary ilata öý hojalyk idaralarynyň üstü bilen satýarlar, emma olar oturtmak üçin ustalaryň yetmezçilik edýänligi sebäpli welaýatlardan gelen pes hünärli ustalary çekärler diýip Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy aýtdy. Onuň sözlerine görä öý hojalyk idaralarynyň işgärleri ölçüjüleri satanda goşmaça puly üstüne goşýarlar. Ortaça 8-20 manat aralygynda gural hemde onu oturtmak üçin goşmaça pul alýarlar. Bu goşmaça pul ýaşaýjylara berilýän kwitansiýalarda görkezilmeýär. Azatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolan ýaşaýjylaryň sözlerine görä şu günler oturdylýan ölçüjüleriň bahasy çürt kesik tapawutlanýar we käbir halatlarda resmi nyrkdan esli ýokary bolýar. Ilata gaz ölçüjüň jamy oturtmagyň nyrknamasy atly dokumentde ölçüjüniň umumy bahasy 258 manat 91 teňge möçberde görkezilýär. Oňa guralyň özi goşmaça serişdeleriň we oturtmak işleriniň nyrky hem gerýär. Adamlar hem töleýär sebäbi ölçüjüleriň täze partiýasynyň 2 gymmat satyljagy we ýanwar aýyndan başlap ölçüjüniň oturdylmanlygy üçin jerime salynjagy barada gürrüňler köpelýär diýip Aşgabatly gürrüňdeşlerimiziň biri aýtdy. Gaz üçin tölegleriň ölçüjüler esasında indiki ýylyň başyndan hasaplanyp başlanjagy ilata habar berildi, emma täze nyrklar entek ma'lum edilmedi. Häzirki wagtda ilatdan gaz üçin alynýan töleg 2018-nji ýylyň başyndan hasaplanylýar. Gaz töleginiň mukdary gaz guralynyň her bir nokoduna bir aýda 6 manada barabar. Şu günler Aşgabatda ölçüjüleriň köpçülikliğin we gyssagary oturdylmagy sebäpli gazyň sızmagy bilen bagly ýagdaýlar köpeldi. Ölçüjüleriň hünärsiz ustalar tarapyndan oturdylmagynyň soň ondan gaz syzyp çykýar, emma bu ýagdaýda ustany soň tapyp bolmaýar. Öý dolandyryş edaralaryň işgärleri bolsa 04-de jaň ediň diýip gygyrýarlar. Bu köp sanly kemçilikleri Aşgabat gaz edarasynyň ustalary soň düzelýärler, emma olara birnäçe sagatlap garaşýan saň aýnalary açyp jaň içine şemalatmaly bolýar. Meniň özüm ölçüjini oturdymdan soň gazyň sızmagy bilen ýüzüňiz boldum diýip Aşgabatyň ýaşaýjy Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Azatlyk radiosu gazyň sızmagy we ölçüjüleriň bahasynyň ilata artdyrylyp satylmagy bilen bagly ýagdaýlar barada Aşgabat gaz edarasynyň özünden maglumat alyp bilmedi. Gaz edarasynyň kemçilikli guraly çalışmakdan ýüz öwrýän we ýaşaýjylary täze gural satyn almagy mejbur edýän ýagdaýlary köp duş gelýär. Türkmenistanda ilatyň ulanýan gazyny hasaplamak üçin gaz ölçüjüleriň köpçülikliğin oturdylmagy Türkmen hökümetiniň gaz, suw we tok mukçylygyny doly ýatyrmak kararyny eglan etmeginiň ýygyny güýçlenipdi. Ýurt ilatyna gaz 1993-nji ýyldan bäri muht berilýärdi. Azatlyk radiosu Telegramda. Bizi Azatlyk radiosu sözü bilen tap bilersiňiz. Azatlyk radiosu arkaly öz maglumatlaryňyzy ýyla ýetirmekçimi? Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepleýär Azatlyk radiosu mikrofonunda Merdan Tariýew. Türkmen häkimetleriniň geljek ýyldan başlap gazyň doly töregli hasaba geçiriljekdigini eglan etmeginiň netijeleri eýýäm häzirden ýurduň dürli puduqlarynda oňoýsuz täsirlerini ýetirip başlady, onurça hojalygy hem alaçyz ýagdaýa saldy. Lewap welaýatynyň däne Çärje, Farab etraplarynda we merkezi Türkmenawat şäherinde kerpijiň bahasy 300% semesi ýokurlandy. Mundan bir aý öň her mün kerpiç üçin 100 manat soralan bolsa, häzir bu 400 manata çelini ýokurlandy. Geçen ayın başlarında her mün kirpijiň bahasy 100 manatdan 120 manata galdy. Soňky hepdeleriň dowamında bolsa, ol birden 400 manata çelini ýokurlandy. Bu ýagdaýa diňe meniň ýaşaýan däne witrawymda däl, eýse welaýatyň beýlik sebitlerinde hem duş gelse bolýar, diýip 30 ýaşlaryndaky Zakir Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Zakir ozalky ýyllarda da adatça kış mewsüminiň goýulmagy bilen kerpijiň bahasynyň 20-30 manat töwereginde gymmatlandygyny, emma bu derejä çelini hiç haçan ýetmändigini aýtdy.
Men Türkiýede 3 ýyl isläp geldim we bir näme pul edindim. Şu gysy çelini jaý galdyrmagy niýet edinip, ahir soňy guruluşga girisdim. Häzir jaý tamamlamak üçin 50.000 töwregi kerpiç gerek bolupdyr. Emma häzirki narhlar güç yeterden has ýokary. Guruluşy ýarpy ýolunda betetmeli boldum diýip, işsizlikden hem kötünýändigini aýdan Zakir bellidi. Onun sözlerine göre vilayet boyunca kerpiçin narhlarynyň ýokarlanmagy sebäpli başga da yüzlerçe hojalyk guruluşlaryny toktatmaly bolup dururlar. Käbir masgalalary bolsa, has irki ýyllarda bolsaýaly kerpiçin ornuny laý ulanyp başlapdyrlar. Bu ağırlıkda Lewapdaky hususy kerpiç zawodlarynyň jogapkar işgärleri gazyň dolu tölegli hasaba geçýändigi sebäpli bahalary alasyz galdyrmaly bolandyklaryny aýdarlar. Bizde başga ýol galmady. Egerde kerpiçin bahasyny galdyrmasak, biz öz ziýanymyza işlemeli bolarys. Sewdanyň hem uzalky ýaly bolmajakdygyny düşünýäris. Biz bärde öz günämizi görmeýäris. Bu hökümet gazy dolu tölegli hasaba geçirýär. Bizdiň öňünden gaçyp işlerimizi dowam etdirjek bolýarys diýip, Fara betrawyndaky kerpiç zawodlarynyň biriniň atlandyrylmasydygyny soran bir jogapkar işgäri aýtdy. Ýatlatyk şu ýylyň sentýabrynda Türkmenistanyň prezidenti ýylatyň durmuş şertleriniň gowulanandygyny aýdyp, ýylata 25 ýylyň dowamynda muht berilen gazy, suwy we togy dolu tölegli etme kararyny eglan edipdi. Galy berse-de Lewapda kerpiç bilen birlikde beýleki guruluş haritlarynyň bahalary hem ýokarlanmagyny dowam etdirýär. Geçen ay Türkmenistanyň Senagat ministrligine degisli Türkmen Sement Önümçilik Birleşiginiň Lewap vilayatynyň çäginde ýerleşen käbir dukanlarynda sementiň tapdyrmaýandygy barada maglumatlar gowuşupdy. Oňa derek onuň hususy dukanlardaky we guruluş haritlary satylýan bazarlardaky bahasy öňküsinden 2 esse gymmatlady. Bir halta sement döwlet dukanlarynda 11 manada durýan bolsa, häzirki wagtda onuň haltasy Türkmenabadyň hususy guruluş dukanlarynda we guruluş haritlary satylýan bazarynda 24 manatdan satylýar. Guruluş haritlarynyň bahalaryny gymmatlamagyny ýurduň beýleki künjeklerinde de hususan da daşguzda hem sinlasa bolýar. Azatlyk radiosynyň ol ýerdäki habarçysy mundan 3 ay ozal käbir guruluş haritlarynyň geçen ýylky bahalary bilen awgust aýyndaky narhlaryny deňestiripdi. 1 kilogram çuy geçen ýyl şu wagtlar 6 manatdy, häzir 67 manat. 3 litrlik jaý boýogy geçen ýyl 26 manatdy, häzir iň arzany 238 manat. Bir sany standart kapy geçen ýyl şu döwürler 550 manat töweregindedi, häzir 4000 manat diýip çeşme käbir guruluş haritlary barada maglumat beripdi. Sözümüzün ahyrynda bellisek guruluş haritlarynyň gymmatlamagy ýurtda beýlik seristeleriň, sultanda az haritlarynyň bahalarynyň hem izigderli ýokarlanýan döwrüne gawat geldi. Türkmenistan häzir agyr ykdysady kynçylygy başdan geçirýär. Degisli resmiler ýurdun köpçülikliň habar seristelerinde öňe sürilýän maglumatlary tasdiklap ýa-da inkar edip çykyş etmeýärler. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com. Gepler Azatlyk radiosu efirde habarlar günneligi bilen men ýogşan Anurwan. Türkmenistanyň häkimetler täze ýyl bayramçylyklar bilen bagly bedeglerde doňuz şekilleriniň ulanylmagyny gadagan etdiler diýip Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysy habar berýär. Onun sözlerine göre geçen yıl dükanlar oktyabr ayında iç şekillinek oyuncaklardan, kalendarlardan ve beyleki täze ýyl bedeglerinden dolduruldy. Emma bu ýyl doňuz şekilline ýekece de sowgatlyk ya kalendar, plakat beyleki satylmaýar. Şonuň bilen bir wagtda ýurdun kanunlaryny doňuz wagtda hiç bir gadaganlygyň ýokdugy aýdylýar. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow bayramçylyklaryň we dawaraly çäreleriň ýokary guramaçylykda geçirilmegini ýygyderli talap edýär we şeýle talap golaýda geçirilen hökümet maslahatyna we video şekilli iş maslahatyna täze ýyl bayramçylygy babatyna hem keserilip goýuldy. Şeýle de döwlet başçysyny Aşgabatyň täze ýyl bedegleriniň türkmen äheňlerini bolmagyny tapşyrdy. Belki de prezidentiň diýen türkmen äheňleri doňuz şekilleriniň ulanylmagyny gadagan edýändir. Emma mediada doňuz şekillerine garşy girilen gadaganlyk barada hiç bir zat aýdylmaýar. Ikinji tarapdan 2007-nji ýylda doňuz ýylyna häkimet başyna gelen Berdimuhammedowyň ýurda ýolbaşçylyk edýän ýyllaryna Türkmenistany doňuz saklamagy, doňuz etini satmagy dillen berilen görkezme esasyna bir gadaganlygyň girilenligi habar berilýär. Türkmenistanyň bazarlaryny öňler doňuz eti beýleki etler bilen deň hatyrdy. Bir ýerde satylýardy. Emma 5 ýyl çemesi doňuz etiniň satylýan ýerini sygyr, goýun,
kuş etlerinin satılýan yerlerinden aýratdylar. Soňky 3 ýylda bolsa bazarlarda doňuz etiniň satylýan nokotlary doly ýapyldy diýip Aşgabatyň bazarlarynyň birini et sowdasyny edýän täzir Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Türkmenistana getirilýän konserwalaryň eger et önüm bolsa daşyny halal diýen ýazgynyň bolmagy talap edilýär. Bu talap ýurt içinde öňürilýän et önümlerini kalbasalara hem degişli edildi diýip Azatlyk bilen gurlaşan 45 ýaşly telekeç aýtdy. Özüni demokratik, dünýäwi hukuk döwleti diýip adlandyrýan Türkmenistanyň kanunlary, raýatlary milli ýa etniki gelip çykyşy, dini we syýasy garaýşlar boýunça aýry tutmaýar. Odal bazardan islan wagty doňuz etini satyn alan Türkmenistanlylar häzirki gadaganlyga ýurdun kanunlarynyň bozulmagy hökmüne seredýärler. Inni biz doňuz etini ogruýyn, gizlilikde satýanlardan satyn almaly bolýarys. Işigini doňuz ýetişdirýänler hem bu işi gizlilikde edýär diýip Aşgabatly Vladimir Azatlygyň habarçysyna aýtdy. Şol wagtda doňuz etini iýýän ýa gizlin ýagdaýda doňuz saklaýan adamlaryň diňe hristiýanlar dälligi, olaryň arasynda türkmenleriň hem bardygy aýdylýar. Azatlyk radiosy bilen anonim şertde gurlaşan doňuz saklaýan türkmen özüniň doňuz saklamagynyň sebäbini düşündirip, onuň ören girdejilligini, her mekejiniň ýylda 25 çenli jozuk berýändigini aýtdy. Häzirki et gytçylygyny doňuz etiniň aljysy eken, onu türkmenler amalýar. Emma häkimetleriň bir kanun gadaganlygy biz üçin uly päsgelçilik töredýär diýip 5-6 ýyl odal daçy ýerini doňuz saklayan türkmen gurrun berdi. Onuň sözlerine görä Aşgabatyň etegindäki daçalar ýykylmazyndan öň ol ýerde doňuz saklayan onlarça hojalyk bardy. Häzir adamlar Aşgabatdan Mari, Lewap vilayatlaryna gidip gapysyna gizlin doňuz saklayan adamlardan doňuz etini satyn almaly bolýar diýip 57 ýaşyndaky türkmen gurrun berdi. Öz evitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz biziň kontakty hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine azat habar ýazyp tapyp bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetinizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündöligi. Türkmenistanda internetde gepleşilen yalan sowda ganlygy oturdy. Daşoğlu welaýatynyň Görogly etrawyna 2 erkek adam 35-40 ýaşlar aralygyndaky 2 lewaplyny ilki bir internet sowda saýtynyň üstü bilen aldy bosalýar. Habar berilmegine görä olary soňra ganhorluk bilen öldürüp talaýar. Jinayatda guman edilýänleriň biri jesetleri howlusyna gömüp, talan pullarynyň hasabyna ýurtdan Türkiýe gaçyp çykmakçy bolan aeroportda saklanýar. Waka takminan 15-20 oktýabrlar aralygynda bolup geçýär. Bu barada wakadan habarly güýç gullugyna Çeşmemiz Azatlyk radiosynyň Daşoğlu welaýatynyň habarçysyna gizlinlik şertlerini maglumat berdi. Waka haçan nerede we nähili ýagdaýda boldy, oňa kimler gatnaşdy? Oktýabryň ortalaryna Daşoğlu welaýatynyň Görogly etrawynyň 2 ýaşaýjysy ýurtda ulug sowdasyna gönüktirilen internet saýtlarynyň birini uly ýüklegiň suratyny goýup hamana özlerine degişli ulogy satyba çykarýar. Olar internetde suratyny goýan uloglarynyň bahasyny onuň hakyky bahasyndan 200 000 manat ardan ýazýar. Azatlyk mahabaty ýogul bermezlik maksady bilen sowda maksatly internet saýtynyň adyny aglamakdan saklanýar. Internetdäki ýüklegiň satyn almagy isleg bildiren 35-40 ýaşlar aralygyndaky türkmen awatly bir erkek adam online bildirişiň iýesine jaň edip ulogyň ardan bahasynyň sebäpleri bilen gyzyklanýar. Bildirişiň iýesi özüne gysgaly puluň zerurdygyny aýdýar. Şondan soň türkmen awatly alyjy ýaşdaş dostuny ýanyna alyp 300 000 manat pul bilen Görogly etrawyna barýar. Özlerini ulug satyjysy diýip tanışdyranlar alyjylary garşy alyp olary öýlerine äkidýär. Demirgazyk Daşoğlu welaýatynyň Görogly etrawy ýurdun günnägörine ýerleşýän Lewap welaýatynyň Türkmenawat şäherinden takminan 550 kilometr aradaşlykda ýerleşýär. Azatlygyň kanun goraýjy idaralaryna ynamdar çeşmesiniň sözlerine görä, alyjylar öýde wagty olaryň biri daşary çykýar. Şonu jinayetçiler daşary çykan adamy demir bilen urup öldürýär. Soňra guman edilýänler öýüň içinde garaşyp oturan beýleki türkmen awatlygyny pyçaklap öldürýär.
Cesetleri howla gömýär. Hemde alyjylaryň ýany bilen elten 300.000 manadyny alýarlar. Öldürilen Lewaply 2 ýaşaýjynyň howsarlary aradan 4 gün geçende olaryň ýitenligi barada Türkmenabadyň polisiýa departamentine arz edýär. Azatlygyň habarçysynda bar bolan maglumatlara görä polisiýa urluklarynyň gözdög işlerine girişmegi bilen jinayetde guman edilýänleriň biri gorkunjyny öz janyna kast edýär. Ikinji guman edilýän talaňçylyk arkaly ele geçirilen 300.000 manat pulu bilen Türkiýe döwletine gitmek üçin uçura münjek wagty aeroportda saklanýar. Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçysy wakadan habarly çeşmäniň üstü bilen jinayetde guman edilýänleriň şahsiýetini hemde olaryň kaziýet jogapkärçiligine çekilmek prosesini öwrenýär. Galyberti de Azatlyk radiosy häzirki wagtda wakanyň beýleki jekmejekliklerini öwrenmäge synanşýar. Onuň Lewap hemde Daşowdy vilayatlarynyň polisiýa urluklary bilen habarlaşyp maglumat almak synanşygy başa barmady. Habarçy guman edilýänleriň ýa-da öldürilen adamlaryň şahsiýetlerini häzirki wagtda dol anyklap bilmedi. Ýatlasak mundan ozal ýurt içindäki habarçymyz iýul aýynyň aýagyna Balkan vilayatynyň Hadar şäherinde öldürilen öý beýketi we onuň zorlanan gyzy barada hemde jinayetden soň guman edilýänleriň kaziýet jogapkärçilige çekilmegi hakynda käbir maglumatlar ýetiripdi. Şeýle-de Azatlyk radiosy geçen ýylyň 22-nji dekabryna 37 ýaşly Hydyrow Nazaryň Türkmenabadyň Köpügurly çağalar keselhanasynda näberli adamlar tarapyndan ýenjilip öýüniň bosagotyna taşlanyp gidilenligi barada maglumat beripdi. Azatlygyň maglumatyndan soň bu jinayetde guman edilýänler jogapkärçilige çekilip olar tutsak edilipdi. Ýurdun köpçülikleýin maglumat serişdelerine gany jinayetler barada habarlar agdalmaýar. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözle bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetinizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Qadirli dinleyijiler, şunuň bilen habarlar gündeligi gepleşigimizi geçirip guturýarys. Azatlyk radiosynyň tolkunlarynda galyň.